Kabulda dowlat mektepläriniň okuwçylary üçün täze egin eşigin ýola goýulmagy we amala aşyrylmagy. Kabulda oglanlaryň dowlat mektepläriniň okuwçylary täze egin eşikleri şu sanda yerli giyimler, börük we selle bilen mektebe geldiler. Olaryň aýtmagyna görä, Roza bayramyndan soňra mekteplerde täze egin eşigin giyilmegi çynlaky ýagdaýda amala aşyrylýar. Esanla okuwçylaryň biri dowlat mekteplerindäki täze egin eşikleriň hili barada şeýle diýär. Uniform az 1404 1404-nji okuw ýylynyň başlanmagy bilen bize ak egin eşik giýip selle oranmagymyzy buyurdular. Yusuf, okuwçylaryň biri aýdýar, 10-njy sınıf okuwçylardan ýokary ak egin eşik bilen ak selle we ondan aşagdaky okuwçylar bolsa gök egin eşik we börük giýmeli. Käbir täze egin eşik giýinen okuwçylar bu mesele mektebiň jogapkärleri tarapyndan çynlaky ýagdaýda amala aşyrylýanlygyny aýdýarlar. Okuwçy Muhammad Murtaza şeýle diýär. Mektebiň mudire täze egin eşik giýmedikleri mundan beýlek 3 gün okuwa gelmedigi bilen deň hesap ediler diýär. Hususy mektepleriň jogapkärleri we bilim merkezleriniň käbir ustadlary belli bir egin eşigin bilim sisteminiň tertibi bolmagyna täsirliligini beýan edýärler. Murtaza Mutahhar hususy mektepleriň jogapkärleriniň biri şeýle diýär. Ähli okuwçylaryň bu egin eşige giýmekleri qyynçylyk döretmegi mümkin. Okuwçynyň başgalardan saýgarylmazlygy we ýene bir tarapdan ähli mekteplerde amala aşyrylmagy qyynçylyklar döredip biler. در بعضی مکاتب یا بعضی ولایات چالش‌های خود داشته باشه. 24 TV her näçe talaş etse-de bu barada Bilim Wezirliginden açıklama alıp bilmedi. Amma mundan öň okuwçylar dowlat mekteplerinde belli bir egin eşigin ýoklygyndan şikaýet edýärler.